Muharram ayının 1-nji günü uşul aýatda okup, anyň manysyny oýlanyp gördüňiz bele. Bismillahirrahmanirrahim. Muharram ayı Allah Taala urmatlagan ıýyk aýlardan biri. Bul aýda jakşy amallarda köpeýtip, Rabbibizge jakynlanyňa hareket kylалы. Aýatal Kursi Gurandagy eň ulug aýat. Bul aýatda Allah'tyn uluglugy, güç, gudreti jana bardyk nerseni başgarujy zat ekeni baýandalat. Aýatal Kursini okugan saýyn jüregimiz Allah'ty esdeyt. Jan dünýämiz tanşlyk tapat. Imanymyz bekemdelet. Kuranga bolgan süýübüz arta düşet. Kelgile, uşul berekeli günderde wagtymyzdyn bir bölügün Kuran okuwga arnaýla. Allah'ty köprek esdep, dualarymyzdy köpeýteli. Allah Taala jürekleribizde Kuran nuru menen nurlansan. Günöleribizdi keçirsin. Öý-bülebizge bereke, den sogluk jana jakşylyklardy nasip kılsan. Amin.